Başiye süreti. Başiye süreti Mekke dinen türelerden bol ol 26 ayetden ibarettir. Türe adını ilk inci ayetde adalyan sözden alandır. Başiye manisi gaplap alan demektir. Ol hayvatı bilen ahli insanlar gorka gaplap alyandığı anladyan kıyametin bir adıdır. Türede kıyamette kafirlerin duçar bolacak kinçilikleri, müminlerin yetecek bahtiyarlığı, Allah'ın alemdeki kudreti ve hikmeti var adı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Korkusu ehri yeri kurşa balcak Gaşiyanın kıyametin havartana geldi mi? Ol gün yeri evlen Har delil yüdler bolor İçten kıyınçılıktan yana Ol yüdler katiyadavdur Olor kızgın oda girerler Sultanlarına dine Gaynayan çeşmeden su içerler Olora avu yali tükenden Başka imit yoktur Bu tüken ne doyurur Ne de ağaçlığı giderir Emma olgun baqtly ýüzler hem bolar. Olar çeken ihlaslı rahmetleriniň fiýlagyny alanlyklar üçin şahatdyrlar. Olar üstün we ýygtywaly jennetdedirler. Ol ýerde boş öde Ol ýerde aqyan duru çeşmeler, belent dağlar, tayarlanan mey şerbetli käteler, hatar hatar düdülen ýatlyklar, düşölen halalar wadyr. Olar dünýäniň nähilli ýaradylandygyny, asmanyň nähilli ýokary galdyrlandygyny dağların nähilli diklendigini, yer yüzünün nähilli yaradılıp yaşamağa şetli edilendigini görmeýärler mi? Ey Muhammed, sen öwüt ünde wer, insanlary dogry ýoly çağır, senin wedi peň diňe öwüt ünde etmekdir, dogry ýoly çağırmakdır. Ýoksa sen alary dogrylyk bilen ýola salyjy däldin. Emma kim imana arka öwürip inkar etdi, Allah ony iň uly jazaýa dowar eder. Elbetde olar, hükmen bide gelerler. Donc Elbetde olara harhava çekmek bidiň işimiz diýýärler.